Git. Can köýürlenme aýtsaklaryň barmy? Hiç tat ýokmy? Etat, tat men can taýdan. Dostlar, şu an Mesti'ye geldik. Haçan mara geletim gelip gördü. Ahirde geldik bärik. Dağlan arasında bir şäher. Ne birazcık internetten seyret istedik. Nerelere gidip biler? Nämelere gidip biler? Şu an 6 kilometrlik yol var eken, aňaryam teleferik bilen gidilýär. Şu an şoň bakaryndaryny bilip gitmekçi bolýar, göreli. Ne bärde teleferik ýolam görünýär, ortadaýyn. Ne? Görýän bolsaň, aňarda ýokarlykan gidýär. Şäheram şeýler ajedik görkedeýin. Dastorak dağ. Dağın arasında. Gatty gowy yer. Howaty ýa bir da diýýär. Eger Gruziýa gelseňiz, hökman gelmeli ýerlerden biri. Ýöne Ay sonra yardım verir ya. Ay heykeli var. Yürüsün görün. Bağırla Stockholm içinde. Ýöne gelmesi biraz kynrak düşüpdiler täze ýollar hemmesi aýlaw dağlıklaryň arasynda bolan üçin. Biram ýollar dar. Giňişlikler. Bä. Hakyky ýöýgen ha. İçini doldurandyrlar. Aňarky dağlar görýän bolsaň üstü gar, dağlaryň üstü sowuk bolýan eken. Şu an teleferiye geldik. Häzir bakasyny sorap minmekçi bolýar. Mestia. Ticket office. Soradyk bakasy bir kişi üçin 10 maşlar eken. Gidiş geliş bilet. Ýöne şu an 10 min talypdyr yapylmasyna, şoň üçin ertigeläň diýdiler. Ne ertigelämetek göreli. Belki erti Irak'tan geler. Münesma gelýär gatawı. Ego olmasa ertigelerse. Niýde gidip ýer bir zatlar almaly akşam üçin. Bara azykdyran. Galsak ýer gözlemeli. Ýa bir ors bilen tanışdyk, olam gedip ýören eken. Çadyryňyzy nire gorsaňyz bolýar diýdi. Yani azar beren oklara edýän berdi. Soňra habarlaşar. Suat ýokarrakda bir ýere geldik. Gurdinçe ýadalygy bolan nämeden bilmeýän ibadatxana bolmaly. Ya ibadatxana men gedeşinden berde zanlar var. Biram şey deyip dastur var kadayın. Net şäher. Ana dağlaryň arasynda bir şäher. Ýam-ýaşyllyk. Aňarda ýollarda tygyrlar ýetip Tygır, doňuz. Han bir adam şu taýlarda bolmaly, ha? Aýlanyp ber.
Dağlaryň üstüni görýäňizmi? Gar. Oh. İşte. Şunyarak yaşırlık yerde. Üstad verdi çadır kurmana yeri gözleýär. Şäher merkezinden bir yaşlar toradyk olam o Aňyrdaky depäni görkezdik. Gaty ýokarda. Oňa da ýaltanyp gitmedik, geldik. Soň bäri gitjekdik. Otaýam uzak gördük, indi ýerimize gidip barýar. Ýöne gelen ýolumyzdan näme başga ýol ulanyp ýerimize gidip barýar. Ukudum. Odan her dadyny görýäň boyunny. Öňdäki daýa okan. Sığırlar bize seyret diyorum. Ben anktan kolpa. Son yine sorardık şu öğlen yanına kuru verin dediler. Ha doğru Ankara part turda gene o yaşlılar. Yan avtostop çektik kolen 200 metre gidiyen neydi bir yaşlı. Ne mi dele? Ulan birinin kovulsa. Diyecek mi Murat? Ja. Ayta. Ja. Camping diye. Where is it? Na. Evet, siz sayemez ne olsun. Git. Olmaz. Kameramız da bizim kameramız da. Gelin hani. Sığırlan daha otlap yaşın oraya mı? Camping geteret. Tamam. Nire kayan o şu yön vallahi pa. Ja, içeri vallahi. Vi pulludur onu. Gel. Qarpıda geliyor o bula. Bizim produktlar alıştırdıklar qarpız marpız. Dağ yersiz. Sezon açacak ne diyordan. Birinci qarpız mı? Tağıptırlar öyle. Daydılar geliyor toral mı? Şular qovu oluyor. Öyn alıp git. Bäreň daýdalar ýaman gowuja. Uly ýaşlylar. Ödem halkyň köp bölegi garry daýdalar ýaşlylar. 70 näçe, 80 näçe, 60 näçe ýaşyndakylar. Ja, sığırlar aman sana. Aldyma. Şu daýdalar bilýänler o soraly. Neçe kilometr var garpyzda aşağı gelýärdik. Şu depeden o aşağı ýörüp geldik. Garpyz tutak goýýarda. Garpyzyň güpürdeje gaýtda o aşağı. Ýitmal otyr şuat. Garpyzyň. Hay taglyk bolsun. Geldik, netip bolsa ustaýyk bir ýere kurar. Otaýlary düdürär. Ben biraz soğuğurak da dağa yakayım ondan buran beyitler. Sen yani netiyeden bugün derdi. Savarlaşır. Tamam dostlar. Suat turduk. Dinle saat çadır yer gözlemden son bir yer taptık. Ağızda bakıda çadırlar var iken gidecek olursak bir yaşından tanıştık. O yerin yönünde öy var iken ve yani hostelyalar ne yerken turistler zaten gelýän iken ardan iken öden. Son ýöne yer dolu olan için bir de daha bir kovulda yer var arkaya çadır kuruplar. Pullar gerek. Helal kaynakların artık ayrıca bilen ayıp oluyor deyip hem tanışar hem bäriň. Yani medeniyetin ýa değil yani kültür.
Bäriň hem medeniyetini, masallarını, atlarını tamsakda atlayıp geldik. Burada her çağırda bäri koyduk. Bulan iyi. Yukarı tarafım hoş gelirken. Gallandalar var. Gallan diyorlar. Son düğün akşam bile oturup, bile çağırdı, oturup ukulele çalıp verdim onlara. Monça oldular. Tanıştık, ayal var eken gelince. Olan bäerde bir mektepde direktör eken. Hem İngiliz dil muallim, hem direktör eken. Rakto masalat var eken adamın. Çağalar var eken. Çağatı tıbbisde okuyan eken. Son ýaly bizem ogly bilen deňrek ýaşlarda bolan üçin bize hasam gowser etdi. Sen näme çakan? Aýdy ber. Aýdy. Aydara da. Okay. Son ýaly inne netijeden düýün teleferiýe girpilmänlik. Şuat. Şoňa barýar. Teleferiýe mo görnýär bolsa belki o tarapda. Aňarygaça ýörak gitjek bolýar, onuň ortaýana bir zatlar iýmekçi. Hawala sartan. Ne? Ay, ýoş sartan ha. Bir zat düşündirjek bolatyryn. Bäriň şu görýän binaňyz kinoteatr eken. Gitjek. Bir hili hemme zat multik ýalyk. Odan binalar, bina gorkdaýdy. Näme olar? Uy, birinjide geçämkä. Ýamon. Ba. Ay boldy. Bizem garnymyzy doýurduk, innem teleferiýe barýar. Netijeden aňaryň göreli. 6 kilometr çykalan. Nä gülýän? Ýa-da şuat minnük. Ýöne şeýle bir problem bar eken. Aslında bärde 2 tane astanovka bar. Biraz ýartnaçaly bir astanovka, ona soň düşüp başga bir teleferiýe binýän olam ýokary açylaky diýene 3 kilometr. 4000 metr, 4 kilometr gatylyň bolan soň 2 wakança gedipdirler. 4'te 6. Yok beýikligi 4 ýa. Ýa, bu ýene 6 kilometr açyly gidýän eken. Ýartan. Soň ýöne şuwa gidip barýar, ýartnaçaly gidýär, beýleki ýartam işläne eken. Ýöne baha şowurdat. 10 maşlary adam aşyna. Sonunda bagtdy bula. Men biraz gynandım. Sebäbi hemme zat ýokarda restoran, dinjalňan ýerler. Bilemde ha baryp ýene belki gün ýyda gaýtmalymy, näme etmeli. Ýöne aňyda garaşlám bolsa garaşart birazjyk beýikde. Ana şunýalyk agaçlar ketipdirler, ýöne howat gatgowy. Tebigatyň ýeti gelýär. Men dokuýmaň ýesi bolmasyn. Ýok, sen duýan halam o. Arman ýa, näme diýen? Çakmamy? Näme? Tester. Sen aýtjakadyňam? Ýok, ne zaman oldy? Näle boljak bu işler? Wefadan soramasak. Wefa bu ýa-da gördi bermedin. Başymda bela almaly. Şon ýaly? Tizlenmi? Tiden ýanyk. Ýani aýdat ýok ýdan berdi. Tokoyda ýatyberin arkaýyn ay ýokdur diýdiler. Yuhu! Goýana. Näçe kişilik 1 2 3 4 5 6 kişilik şu wagt 2 jymy bar ýatda. Bu gelýänler hem boş. Ýöne turistken. Fatken. Hemme ýerde şo ullokan, sumkol turistler, söýgüljikler bilen bize 2 erkek şonňa aýlanyp berip beýlekler hem söýgüller zatlardan gelýär. 2 erkek diýen bolan näme? Näme ýa?
Ya o. Mene radi. Al bir video olan oğlum. Alasın mı sen? Yo. Ayçaqladın var mı? Dine bana açtı Can köýürlenme ayçaqladın var mı? Yok. Hiç tat yok mu? Yok. Etat tat men can tağlam. Edilödi. Bu tarapdan ardın teret beyle kaminip şundan ýokalyp kan gitmeli. O aňalyk. Ýöne bizim bagtymyzda işden oken. Yani düşük gallyk birazcık teýýär, finale. Yap ýaşylyk görüşmeli ýaldaş töwerek. Maňa adamlar raptor bar eken. Düşmedik orada gönü ýene ýerine şey aýlanyp gelip durda bularla. Köpden boş. Gör bu garda ýarar. Özlerine wagt aýrýarlar, özlerini söýýärler. Näçe ýaşlar ulan bolsa. Hello. Hello. Yaman güler ýüzli. Mähirlenmedi. Näle? Gowardın. Estaya tygyrlan boklar bar da. Stak niye edip gelýärler? Näde? Suatları köle geçip oturdum. Ýa Meste şäherine Suat ikinji günümüz şugun. We tereçime wara dikkat etişime wara köp erkelerden köpsi belli bir ýaşy geçen kişiler atynda bärde näle iten dağlyk ýerde köp ýöremeli, köp gezmeli, belli bir energiýa etdi. Ýoksam gatýarda diýär. Biz Suat şu ýaşymyzda ýaman eret ýalyk ikinji günümüz ýörap we ýollar düzäl, beýikli, petli, öwrümli, şonda ýollar bolansoň gatara çaltýarda diýär. Bu der gelýän köpsi garry adamlar, turistler diýmek şunýaly teýgata söýýärler. Şondan şunýaly gezmekden, ýörmekden lezzet alýarlar. Köp kişiler dagy şundan şeýle şunýaly ýokary gidýän ýollar bolýar. Teleferiyem gidýär, ýöne ýöräm gidip bolýar. Meselem şundan ýokary ýörejek bolsam 3 kilometr ýöremeli. Şonu edýän kişiler bar we olaram ýaş kişilerem de köpsi 50, 60, 40 näçe 40dan ýokary ýaşly kişiler. Şonýaly bular özlerine wagt aýrýarlar, gezýärler, gezmekden. Hayır, hangalan mana. Yani biz öz Türkmenistan'ın dünýalyk köp kişi görmägen soň bize biraz geň gelýär. Ýöne etat, doğru, şu mukam diýen. Yani özüne de wagt aýrmak gerek. Mene şonýa pikir edýän.